Bismillahirrahmanirrahim. Köni taksirlen ruhun şad edeyli. Allah cenneti firdevs ata etsin. Türkmenin çoğuyr alimleri 120 yıl, 115 yıl, 100 yıl bundan azal dünyadan geçen Allah cenneti firdevs ata etsin. Törahun taksirler. Allah cenneti firdevs ata etsin. Koçmuradahun taksirler. Allah cenneti firdevs ata etsin. Çarahun taksirler. Ataniyadahun taksirler. Türkmen ilini katı çoğuyr olup geçen alimler. Hint ulamalar bilen meseleleri bir-birine yazışıp cevaplaşan beyik çoğuyr alimlerim işte. Koçmuradahun taksir Buhara'da okuyanmış. İnşallah Koçmuradahun taksirdir şay diyenim. Bu bolmasa şoňa meňzeş bir teberrik taksirlen biri. Ol at muhimde asıl gurrun muhim. Buhara'da okuyanmış. Bilen dädeleri mollamış. Cemaatine aydıptır. Ey cemaat diptir. Men dünýeden geçtim diptir. Molla Koçmurat da Buhara'da okuyup diptir. Buhara merkez-i ulûm-i din ast. Semerkant saykal-i rûy-i zemin ast. Buhara'da okuyup diptir. Onda okuyan vakti olsa takriben 200 yıl olay olyada. 170 yıl mı odalın gurrunmuş. Buhara'da okuyup diptir. Şu gelse men dünýeden kaysam hayt palan molla diptir. Bir ikindiden sonra, akşamdan sonra şu cemaat 3 duqaňy hop molla Koçmurat ahun mol kelliňmi hawa onna bize we naziati garkan tefsirini aýtdy ber dip soraň dipdir. Oturun yerine jogabyn berse gowda ha onna we naziati garkany inşallah men kitap gözlerin erti gelip aýdaryn ise goşun arkasyny berin gaýta Buhara uğrasyny şolagulum dipdir. Kur'an başından ayak yattan tefsirini bilsin dipdir. Ama Buhara'dan ahun moluptur, alim moluptur, geliptir. Ama ilgun hoş olup, ama o dädeleri de inşallah yanlışmasa Molla Ali dädeleri de merhum moluptur. Ama amanatı täbil verip, yaşullan miraýtdyr. Hop, Koçmurat Molla. Bir de o naziati garkan tefsirini aýtdy ber dipdir. Ha, bolýa dipdir inşallah kitap gözleyin erti geleýin dipdir. Ya şulay dipdir. Molla Koçmurat yükün arkaňa basymrak Buharaga şin göteril dipdir. Däden tapşyryk gitdi dipdir. Oşun arkaňa gaýta ilmiň ýerine gel. Däden kan tapşyryk gitdi. Gözleýin nisi kabul etmeň. Bolýa aýdyň şu wagt aýsyn dipdir. Dädemiň büýrüni ýerde goýmar dip, oşun arkasyna alyp ahun molandan soň gaýta Buharaga gidip ýene ilm okuymadyr. Allah rahmet etsin o benneler. Allah ruhlarını şad etsin. Allah jaýlaryny cenneti firdevs etsin. Hudaý şolaň bereketlerini bizim üstümizde de ýagdyrsyn inşallah. On gaýta gelipdir. Kur'an-ı Kerim'in ýersinden sonra bolsa men inşallah teýýar dipdir. Kur'an-ı Kerim'in bismillah başından aýagyna her ýerden sonra bolsa men teýýar dipdir. Şol adamlar bir zat soranna Kur'an'na vadip hükmetmege yine de ihtiyat edip howluk mani Ebu Hanife näme diye görünip o hükmet diýmişdik. Ebu Hanife'nin hükmünde düzülen kitapları var da Fiqh Hanefi'nin bir kitapları var. Şonu göreyim, şon menen hükmederin diýenmişdikleri. Inni bir adam, bir oğlan, bir jawan ona bir öwredik göberipdir. Ya bir adam, ya mahbaradan, ya bir yerlerden, şebekelerden ahullu zat bilmez. Ay Ebu Hanife diýip ýörmeň, hemme hüküm Peygamberden, Kur'an'dan bilmeli. Hak göründür, emma niyeti harap. Kur'an menen Resulullah'dan başa hüküm boljakmy? Emma şoň başyndan ayak bilip hüküm çıkarmak gerek. Hüküm çıkarmak gerek. Hüküm çıkarmak gerek. Yine yanqiyana bir zat aýdyrsa we naziaty garka diýsen kitap gözlese de düşünjekke bir tofara. Koçmurada huna erti gelip aýdyň dipdir. O yanqadyma kitap gözlese de düşünjekke bir farsi kitaplardan gözlep bir zat düşünämese. O nämesini hukm etmeli? Allah'dan korksun.
Türkmen ay diye özün tanan velidir diye adam özün tanıysa gowdur. Adam özün tanıysa gowdur. Adam öz halini bilse gowdur. Köni Türkmen ahully çofonmuşdyk, köni Türkmen ahully bilen zady ýok, goýunmak geçipdir, ay ýöne moğollar güýmäpdirler, imansyz dünýeden geçmegine sebep bolamasyn. İlgünün içine hücreleri gelip bereketleri yürüyüptü. Niştada necere bereket yürüyüptü. Saltan madahun taksir Allah rahmet etsin. Cenneti Firdevs versin Allah Teala ona. Ubeydullah Bezzaz Harazm'de Hivo'da okuyuptur. Ak alım çeşmeden getirip sebep bolupdur. Yönü güýmäpdir. Ay alımları yok. Ama bir tofor anra gidip Ebu Hanife İmam Azam'a da dille girýäli. Bir tofor zatlarına aýsam haklyňyz satma, gece yüreğin de ağırar, ondan için men onu aytmayayım. Ebu Hanife diyen zatlarım. Şimdi mezhep ayıracak bolup, aqidalar haraplayacak bolup, ay mezhep näme bolupdur, Kur'an'ma bir zat ba deyip owadan keplen bolup, doğru din yıkmaktır. 1400 yıl ver, 300 yıl ver, 1 milyarda goly Hanefi mezhep yürüyüp be, yo olan hemmez adaşık gezip verememiştik. La havle ve la kuvve illa billah. Necere şu hukmu etmeli? Olan hemmez adaşık gezip verememiştik diye aydılýar. Men bugürün açyk edip aýtjak bolýan. Peygamberimiz aýdypdyr Muaz ibn Cebel'e, ey Muaz, näme menen hukm edersiň diýipdir. Muaz ibn Cebel aýdypdyr, Kur'an menen hukm ederim diýipdir. Şonu Kur'an menen hukm etmäň adamsymyşdyk Muaz ibn Cebel. Başyndan aýak hukmlaryny yetikmişdik. Manalaryny yetikmişdik. Tefsirlerini yetikmişdik. Onu ilmi din menen aýtsaň ona mujtehid diýelim, mujtehidmişdik. Emma bize näme diýilýär? İstilah ilmide bize mukallid diýelim, biz mujtehid de. Ine Koçmara dahun taksirin gurrunu agzapdyk. Yanqa adam ay mezhebini dille girýär, ay Abu Hanife näme işiňma, ay näme, ay mezhep boljak diýse, yanqa we naziaty garkan bir aýtdy wer. We naziaty garkan aýtdy wer. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَانَ aýtdyr. Aslında şoň özün bir ýatdan okuýda berdi, bir toforny ýüzünden okuýda berdi, başarmaz. Oy gurrun bireme açygyrak bolsun. Muaz ibn Cebel jawan sahaba. Ulamalar ewünden ýürüjek sahaba. Kıyamet gününde 34-35 ýaşynda canın veren sahaba. Dirdin içinde olup Allah'a şükür deyip taun qırğın kesen varmıştık da. İki anası, ikisi bir gününe ayrılıp bir kabirde caylanan sahaba. Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh Kur'an menen hükmederinipdir. Kur'an'dan tapmasam Resulullah'ın sünneti bilen hükmederinipdir. Biz başararsın onu. Hezar hadis okuyacak, hükmetecek. Yalňyşarsın, yalňyşmarsın, adaşarsın. Yani näme? Yani açıklap bereyim. Kan şu mübarek mescidde eştensiňiz nämäni? Muslim, başga Buhari. Muslim, Resul rawahu Muslim, Muslim rivayet ediýär. Ey ýaşoğullar, ilmiňiz artdyryň, ol düşünüň bu görüň. Peygamberimiz bir hükmen aydan kefi var, aydypdyr şuna. İmanımız var. Näme diýipdir? Tawazzau mimma massatin nar. Rawahu Muslim. Bir zady ot degse, şonu iýseňiz dehret kılıň diýipdir. Yani nahar iýsen, et pişen bolsa, çorba iýsen dehret kılmaly. Şuň manasy şu. Şunu hezar hadisten okuýsaň, her kim nahar iýse dehret bolýar diýip bilersiňmi? Eger sen şuň terjemesi bilen hükmetjek bolsaň, her kim nahar iýse dehret bolýar diýmeli bolýar. Näjere hükmetjeksin? Der sureti ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam çorba yiýänmişdik, namazda durýanmışdyk, dehret kılmaýanmışdyk. Peygamberimiz aýdýar, şayet hezar hadislerde de bağ bolsun. Yani mün hadis, mün meşhur hadis diýip bir düzülen kitaplar var. Resulullah'ın sözü. Emma gurrunşi Peygamberin sözü bilen hükmetjek bolsaň, Peygamberin sözlerini ýat bilmeli, manalarynyň hemmesini ýat bilmeli. O şikife haçan aýdypdyr, şonu bilmeli. Şikife haçan aýdypdyr. Olar bir wagt diýen etnipdirle, diýen etdi bişmedik, çalyp işenmişdik, diýişiňiň arasy qanan bolamasyn diýip dehret kılıň diýen şomışdyk Peygamberimiz.
Ya yine bir manası. Diýen etini iptirle. Yağlımıştık. Ağzına dişinde ağıranın diýen yağı alıptır. Dehret kıllan namaz okuyun ağzınıza yağı ayrılsın diýdigmiştik da. Bu taýyndan habar bolman, näjirek naharyp dehret kılın diýjek adamlara. Ya yeni bir manası. Dehret kılın diýdigi Arap dilinde ağzını çaykan diýdigi bir manası. Emma tercümesini men maňa meňde şerkim görse, ha wuzu be girit diýip aýtjak. Bula agzyň çaykan diýdi. Nahariseňiz agzyňy çaykap namaz okuýun. Agzyňyzda namazda muzahim bolmar ýalydy. Näjire tercümesini wezda hukmetjek? Näjire tercümesini wezda hukmetjek? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir teberrük okuyup bereyin. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akala ta'amen. ثم أقيمت الصلاة فقام صلى الله عليه وسلم وقد كان توضأ قبل ذلك فأتيته بماء ليتوضأ صلى الله عليه وسلم فانتهرني. رواه الإمام أحمد. Hazreti Mughira diye birun peygamberimiz çorba yedi. Çorba abi guşt etbadi içinde. Bir şey etbadi. O hem şon ip bolanna men kunluk su ötirdim dehret kıldıracak bol. Peygamberimiz eline aytdı. Had anıraqtıdır namaz okuyacak diye. Dehret kılman namaz okuydu diyor. Yoksa yankın mübarek sözünde näme diýdi? Ot degse dehret kılın diýdi. Oň manasy başga. Oň jaýy başgamışdy. Onunla açıqraaq aýdyň. Sahabalar näme diýe? Ilmi dindir gowgulagasyn. An Jabir kana akhirul amrayn min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem terkul wudu mimma massatin nar. Rawahu an-Nisa'i. Emma beýleki sahaba näme diýe? Peygamberimiz ahiri ömrüne nahariseňiz dehret kılmak gerek däldir diýip dehret kıldırmardy dem, kılmardy dem, namazda okuyordu diye. Onu ozorraaq aýtdy diye. Hukm itkedi diye. Bu zatlardan haber yok. Yok men hadiste gördüm, men Buhari'de we men Müslim'de we diýip zinkirlep kellerini titredip gürünmen urşak bolup gelip be zerer çeker. Allah'dan gorksun. Hudaýdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Allah'dan gorksun, kıyamatın yadyna salsın. Sen Hudaýdan gorkýan dämi? Beýleki musulman sen ýaryňça wadyrakym Hudaýdan gorkýarakym beýleki adamlarda. Özüňçe görmeýän dämi halky? Şol adam da özüňçe görmeýän ýaryňça görakym beýleki musulmanlarda. Olurdy bir iman diýip, bir aqide diýip, bir mezhep diýip, Hudaýdan bir cennet tamamen bar ýarakym. Bularda la ilaha illallah diýarakym. Bularda tek Allah'a kelime tevhid aýdýarakym. Hemmemiz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip. Allah'ın zatına, Allah'ın sıfatına, Allah'ın esmasına hiç şerik karar vermeýäsakym bizde. Allah Teala zatına mutlak kamil, esmasına kamil mutlak, sıfatına kamil mutlak. Ine ak bir açıklamak bolly, kıyamat ýakanyny ýada salyp hyzmatyňyza ak açyklap aýtdygymyz bolsun. Hudaý gursaňyz nuri imandan doly etsin.